Originallar. Что-то мы летим с вами вместе первый раз. Какие впечатления у Добрый вас? день, ladies and gentlemen. После свадьбы. Два Давлета загадывайте желание. Если не исполнится, мы его. Арси придет за вами. На английском скажешь. Salam. Ine bu gün biz ýene-de Viva L'Amour-a geldik. Eýýäm Bilbil ikimiz näçe günden bäri Viva L'Amour-da öz täze aýdymlarymyz bilen geldik. Olaram bize klip edip berýärler, kän sýomkalar edýäs. Aýratyn minnetdarlyk bildirýän. Köp sag boluň. Siz üýtgeşik salon. Hemme zat gowy, tüweleme, işgärlerem gowy, gaty göwnümize ýaraýar. Aýratyn myhmansöýerliklerini has gowy gördük. Köp sag boluň bizi hakykatdanam ýyldyz ýaly özüňizi duýdurýanyňyz üçin. Aýratynam ýene-de Isajana minnetdarlyk bildirýän, günde saçymyzy oňaryp berýär. Bu günem sýomka barýas, ertirem sýomkamyz bar. Inşallah garaz ýakynda täzeliklere garaşyň siziň üçin gaty üýtgeşik täzeliklerimiz bar. Maslahat boldy arada, oglanlar. Maslahat kalbasasy barada. Şatlyk Şyhyýew aýtdy, Agam diýdi, kalbasy iýjek bolsaň bir ýerini saňa bereýin maslahat kalbasasyny diýdi. Menem hakykatdan süýjüm diýdim, gaty gowy diýdi. Ýöne bahasy diýdi birazajyk diýdi gymmadrak diýdi. Ýöne beýlekilerden barybir arzan diýdi. Menem geleýin diýip magazyny yzarlap geldim, ol magazynam däl eken, bäri seh eken, uly seh. Ýokary derejede öndürýän eken, ine maslahat kalbasasy. Gowurdaklaram bar. Ine, şu oglanlar özem bar, agam diýen bahaňdan satjaý. Sen geldiň diýip bularam begendiler, hormat edip çagyrdylar. Ine, bularyňam nesip bolsa gowurdagyny kolbasadan iýip, dadyp göremden soňam aýdaryn. Ýöne gowudygyna ynanýan, Şatlyk şeýdip gaty öwdi. Men ynanýan Şatlyk dostumyza. Oglanlar öndürýän önümiňiz saçaklarymyzyň berekedini artdyrsyn, bezesin, işdälerimiz açyk bolsun. Remezan aýlarymyzam kabul bolsun, mübärek bolsun. Hemmämiz ýagşy maksat-myratlarymyza ýeteliň. Maslahat kalbasasynyň hem berekedi artsyn enşalla. Janyňyz sag bolsun. Ine bizem myhmançylykda şu gün Begojam bilen. Ine ala laýklarymyza syn edip serarly geçenli garaşýas kabul bolsun ähli musulman doganlar. Awa sag boluň. Doga dilegleriňiz Şuny ýaly gözel aýda Siziň durmuşyňyzyň bir gözel bolmagyny arzuw edýän janyňyz sag bolsun ýüregiňiz urup dursun. Haý sag bol sag bol. Bulam muzik dostum ine. Haý halypamyz. Owo halypa şul. Halypa şul diý. Güýçli halypa özem. Sag bol. Saçyň şamar boldum bimar Gözleri humaý nuranaý Ýüregim para para Anara.